çapıp gelir, ölüm hile dediğin kapı. Bir buna yapıp gelir, yüzü bu çamurun yanar. Bendere oylunman karşığın dağda gelir, kırıp tulu bağlılar. 5 günlük ömrünü bağda gel, bir huda soğurun yanar. Bendere İşte şehrin merdine, işte şehrin merdine dolmaz gözgamın geldine. Ah yâre, yâre, dağdayım. Hey kardeş perzentin derdine gel, olduğun doğrun yanar. Bendere geçten hak hinal hininden gelir. Geçten hak hinal hininden gelir. Allah sen ağzarınından. Aslından dolduk yerinde de. Dünyada yeni mehrine tay verecek zat yoktur. Peygamberimiz enеңize hormat koyun, enеңize hormat koyun, enеңize hormat koyun. Ondan soň ataňyza hormat koyun. Aslından dolduk yerinde de arık ömrün yanar. Bendere Erdendin yoluna garap duran enenin ıhlasy bir yerlerdäki oğluny belaweterden orarmış. Orazjan Mälik bagda aýda okap geçer. Peygamberiň döwürdöşi Mälik ajdar din urunna söwüşde alşyr Hudanyň küpür gepläp Hudaýdan daş düşen üçin dünýeden gaýdyp şu ýerde de defin edilipdir. Şeýdibem netibesi dartyp şu toprokda gonanmaşy bolupdyr. وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Alna var. Sadagası bolluğun Mälik baba ziyarete her gün gelýärler. Anla onları weli gelip gidýänlerin hasabı ýok. Bir meçhidi gurdurýana aman geldi diýerler. Allah'ın ömrünü uzak etsin. Kime ağzından kesip can edip dikeldiye, kim bolsa yumrup taşar. Hey adam, sen yaratılışın. Bir hasap el takik hasaplı bulur. Bir
hasap ben takik hasaplı olur. Anın hasabını yalnız hakkıdır. İkidir birisi canını alır, ol bir kayıtadan can verirsin. Yok ol beş görenim, seni ahtası, durur ahır olmaz yerde yatası. Biri dünyana geldi tutası, biri didar deyip döndü kınır. Ey kıçından asalı celasını çeker. Ey kıçından asalı celasını çeker. Ol iki feryada yasmadı sıkar. Hüküm binasını ol altı yıkar. Karasıp dur aslan bolluk denir. Ben de ıgayım saklar destin mi? Ben de ıgayım saklar destin mi? İki kafir burmusun arkası. Bir saat çırağı yanar yemin hakkında. Mırhıdın beşli muskilli birin. Yürüyün ağam. Kalpağına hükman dahi firman. Wah horajan. Bir dogran oýnanar, birem dogan neýlipdir. Oň sebäbi ene ýüregiň dözmediligi. Aslynda da biziň zananlarymyz öz üçin ýaşaman çağary üçin ýaşaýar. Men sana bir wakany gurrun bereyim. Şirkette bolan şu wakadan bir näçe ýyl geçen soň
Mehman gidi. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ya, Aman geldiniz mi? şükür. Geldin mi? Öý çörler, bala çağalar hemme sağlık kurunçulukmy? Arama. Sağlık mıdır? Ba, Oralcan. Basıl şok öýnök çeken o. O ne koyunumsun Mergen ağa? Bu köýnökçäni dokana barat çeken aýaly oğluna wada edýärler. O pahyryň önülgeti bolman soň oğul ýerine nusga galdyny ine şu köýnökçäni ýüpekden haly çitiminde dokatdyr. Bir gedek täze perwan kergonmaşy bolup gaýry ýurtdan birine gidenne şäher häkimine türkmenliň kergonmaşynyň atyny üýtgeşip bir etwagyň bardygyny aýdýarlar. Şonda han perwany ýanyna çagyrdyp köýnökçäni görüp şu köýnökçäňe bir hatar ner bereýin howdy dagdandan näpdir. Onda perwan han ağa howdy dagdandan bir hatar nere degýän etwap türkmeniň gözüne gerek däldir öýdýänmi diýip muny bermän aýdypdyr. Han ýöregi biri. Ine adamlar. Bir de bir türkmeniň gadymdan gelýän däbi ilkinji gedek taşdyrlanyna galpakdan ýadygar alyp galdy. Olam ene mährinden wefadarlygyndan nişan. Galpagy öýüň daş düýbüne ayak basylmajak ýerde ýere göňýärler. O bolsa ýigidin gelecekde şu öýüň, şu topragyň arnamasyny gorar. Gerek bolsa şu topragy başyna moýmalygyny aňlady. Kaka boşluk döwletçigime diş çıkıptır. Hani maydan boşluğunu verin. Tügeleme. Hani gıyzlar bolun, turun, qazan atarın patrak qowralyň. Hani ıydar köşeğin saçını edin. Yan kıza, geç oğlum Batır'ın oğlu. Galpak sihirleyence orada ulayım artlanın. Tügeleme, ömürleri dok boldy. Balam akıl sıdıranya. Koy balam koy. Oralcan, başlangıç çağan tag çekkeninden başlap ýeňzesine aýlan vermeliler.
Peygamber neslinden molga ağzından başlanýandyr. Alçıry, taňry ýalkasyň. Ahdyr ýollaşyň bolsun. Gyzlar alın. Heriň öz bukçaňyzy çatyn. Size de oram bolup gitmeklik niyet veretdim. Nemeden orun? Bir de aňyrdan gelýän depdi ol. Sowda. Ine şu galpaklar bizim neberemizinki. Bulan arasynda frontdan gaýdyp gelmediklenken bar. Lan ne gurgun dağına gelebilir?